Bismillahirrahmanirrahim. Siretiň otuz üçlenji kysmatynda karar tapyp dus. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam zamaniki Medine merdumdan ahd-u peýman aldylar. Merdumy Medine Pygamberimize wada berdi, siziň yzyňyzdan difa ederis we sizden himaýat ederis, eger mantykamyza gelseňiz ýagşy bolar diýente. Ana soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem her bir musalmana, ashaby kirama hijrete ijaza berdiler. Aýtdy ki, bir naw'i özleriňiz hijret ediň, Mekgeden özleriňizi çykaryň-u Medinä tarap baryň, jaý bar diýdiler. Müşrikin Mekge mun bilente eşdente koşiş etdi ki musalmanlaryň biregi hem Mekgeden çykyp bilmesin u Medinä gitmesin. Näme üçin? Bahatyr ki Medine bularyň bir bazarganysy te. Medine owaldan bir şäher te. Bular baryp o ýerden sawda alýotylar. Gaýry zolam bularyň safar edip tijaret etýön ýolunda te Medine. Bularyň göwnüne geldi, hakykatam şol boldy-da. Musulmanlar eger Medinä barsalar, bular taraky edip, köpelip, kuwwatly bolandan soň bizlere ne tijarata ýol berer, ne bizlere gün berer, ana muny müşrikin Mekge düşünýärdi, bilýärdiler. Şo lihazdan köşiş etdiler ki, musulmanlaryň birigem Medinä gitmesin diýip. Amma Allah tebarek we tealanyň diýeni bolýar. Häli mana bizler, ata-babalarymyz nirden gelen bolsa mana şu mantykalara jabe-jaý bolup durus. Ana indi hijret edip gelipdirler, kim gaýtaryp bilipdir? Ýani her kança gaýtarjak bolupdyr, köşiş edipdir. Hä, hamaha ýolda tutulanam bardyr, şahadat düşenem bardyr, esir bolanam bardyr, ol hijret eden bile bolýar. Ana indi şu rakam Musulmanlar gerdenine aldy, ýa özlerini Medinä ýetirer, ýa bolsa ýolda esir ýa şahadat nesip bolar. Ana şo lihazdan musulmanlar aýysta-aýysta gaçmaklyga şurup etdiler. Indi kança däne namuna men eger zikir etsem sizlere, takryban bir iki ýa üç däne namuna ki bular nä rakam hijret etdi, soň bizler bileris ki musulmanlaryň şol zamanda imany kança kuwwatly ekeni. Hezreti Abu Salama razyýallahu teala anhu Ummu Salamanyň äri bolýar. Abu Salama halady ki Mekgeden Medinä hijret etmeklige, birijik awlady bardy, aýaly Ummu Salama bardylar. Muny alyp hijret et gitjek bilen müşrikin Mekge alyny gaýtardy. Aýtdy ki, Eý, Abu Salama diýdi, hususan aýalynyň kowumlary geldi. Aýalynyň kowumlary atasy ýa şonuň riştedarlary gelip, Abu Salamanyň alyny gaýtardy. Aýtdy ki, Sen diýdi, Mekgeden gidib-ä gidersiň, kuwwatly ty yzy-da, hiç zat diýibilmediler. Mekgeden gidib-ä gidersiň, amma seniň bile bile aýalyňy bizler bermeris diýdi. Sen günüňe geldimi ki, bizleriň gyzlarymyzy şäher-be-şäher, dere-be-dere gezdirip, sergerdan edip ýörseň hijret diýip, ony bizler ijaza bermeýäs diýdi. Abu Salamanyň elinden aýalyny gaýtaryp aldylar Ummu Salamany. Gününe geldi şaýat aýalyny gaýtarsa, hijretden baz geçer diýip, ýok. Bularyň imany şunça kuwwatlydy, imany şunça mähkemdi ki, hatda aýalu, ferzendu, kowmy hyşdan tir bolandylar, syrf imany saklamaklyk üçin. Soň bul Abu Salamanyň aýalyny gaýtaryp alandan soň Abu Salama razyýallahu taala anhu syrf özi hereket etdi, Medinä tarap hijret etdiler. Fakat ýekeje özi. Hijret edip bulhu gitdiler aýalyny ýaňky atalary alyp galdy. Aýalynyň atalary. Soň diý Abu Salama gidenden soň Abu Salamanyň kowumlary atalary bardy-da Ummu Salamanyň elinden awladyny aldylar zordan. Aýtdy ki, wagty ki sen gyzyňy meň oglum bile ibermeseň, agtygymam seň ýaňda goýmaýyn diýip, Abu Salamanyň atasy kowumlary baryp, munuň oglunam oň elinden aldylar basyp. Ana indi Ummu Salama razyýallahu taala anha ýeke galdylar. Soň bile Pygamberimiz bile izdiwajam etýär bul. Ana indi garaň, o ýaňky Ummu Salama razyýallahu taala anha ýeke galdylar. Awlady hem alyndy we munuň äri hem hijret edip gitdiler, özi ýeke galdylar. Hatda siretde gelýär. Ummu Salama diýer, ertirden çykýardylar dagyň üstüne, ta şama çili aglaýardy. Şama çili awladyny aldyrandan, adamysydan aýrylandan aglaýardylar. Bil ahyra muňa kaýsy riştedaryndan bir ýagşy adam tapyldy. Atasynyň ýanyna, kowumlarynyň ýanyna gelip aýtdy ki, Sizleriň nädip ýüregiňiz bolýar bir aýaly awladyndan aýryp, ho adamysydan aýryp börde saklap oturýarsyňyzlar. Näme faýda eliňize geler, bizu äri-hu gitdi, awladam gitdi. Goýberiňizler gitsin diýip şu rakam meşwere boldy. Ana soň Ummu Salama razyýallahu taala anhany ýaňky atasu kowumlary muny aýtdy ki, bar onda senem gitseň git diýdi. Amma bizleriň işimiz ýok diýdi. Seniň bilen ne bizler hemra bolarys, ne zadu rahile bereris, ne kejawa hiç zat bermeýeris ýani. Ana soň Ummu Salamanyň imanam gawyty. Bardy atasy äriniň kowumlarynyň ýanyna owladyny aldy o ýerden. Awladyny eline getirdi-de Medinä tarap hereket etdi tekü-tenha. 500 kilometre ýekeje özi hereket etdiler, ne gorky bar, ne gam bar, ne gussa bar, syrf beşewki in ki imanyny Medinede ýagşy saklajak, dine hyzmat etjek, ana şul niýetden bular hereket etdiler. Hezreti Ummu Salama Ten'im diýen jaýa ýetişdi. Takryban Mekge bilen Medinäniň ýarym ýoly bolýardy. Ten'im diýen ýere geldi. Osman bin Talha bin Abi Talha alyndan çykdylar. Ol hem Mekgede ýaşaýardy. Osman gördi ki, Ummu Salama ýeke gidip barýar. Lihaza düýesini ýatyrdy. Ummu Salamany üstüne mindirdi düýäniň, idip ta Medinä çile hemralyk etdi. Medinä çili ýeke aýal gitmesin ýolda hatar, şaýat jandarmandaram bar bolsa, ana şu lihazdan Ummu Salamany alyp bardy Kuba. Mesjidi Kubaý ki pygamberimiz soň gurşady. Kubanyň ýanyna alyp bardy aýtdy ki mana şul görünýän bolsa Kuba diýdi. Mantyka Medinäňki. Lihaza äriň şu ýerde zindegi ýetiýo bar girip enşalla adamyňy taparsyň diýip munda goýup pes yza gitdiler özleri. Ana soň Ummu Salama razyýallahu taala anha Medinä ýaňky Kuba diýen mantyka geldiler adamydy şo ýerdete ana soň bular mulakat edip o ýerde ýaşaberdiler. Bul bir namuna. Ikilenji namuna Hazreti Suhaýb Rumy razyýallahu taala anhu. Bulam hallady ki Medinä tarap hijret etmeklige. Suhaýb Rumdan gelente. Rumdan gelip maldar bolup tüjaratlyk edip dükandaru ýerdar bolup gidente. Soň bul diýe ýerinem, meselem, satjak bolup, dükanyny satjak bolup, tüjarat mallaryny, pullaryny alyp hijret etmeklige taýýar bolup durdy ki, ýaňky müşrikin Mekge munuň çar tarabyny aldylar, muhasyra edip. Kelte aýdyp otyn. Soň Hazreti Suhaýba aýtdylar ki, Seniň güniňe geldimi? Uzaklar ýerden sen Mekgä gelip zindegi etdiň, ýyllarça bu ýerde oturdyň. Tüjaret etdiň, ho bizleriň zatlarymyzy aldyň, bu ýerde maldar-u puldar bolduň, indi sen nädip hijret edersiň, ijaza bermeris diýdiler. Suhaýb aýtdy ki, Eger men şul ýerimi, jaýdadymy, dükanymy, tamam zatlarymy sizlere bersem, ýolum goýberersiňizmi diýdi. Ýaňky gelenler aýtdy ki, Bilkul goýbereris diýdi, hiç müşgil ýok. Ana Hazreti Suhaýb diýer, tamam jaýdadyny, ýer, dükan, hawly, puluny hatda ýaňky alyn gaýtaranlara berdi, özi seýde Medinä tarap hereket edip gitdiler. Ýagny bulary pulu, ýer u jaýdat gaýtarmady imandan, hijretden gaýtarmady. Ana bul Hazreti Suhaýb Medinä bardylar. Bul iki namuna. Üçlenji namuna Hazreti Omar razyýallahu taala anhu. Hazreti Omar we Hazreti Aýýaş we Hazreti Hişam. Bul üç däne dost biri-biri meşwere etdiler ki, bile gideris diýip hijrete. Bile gideris, bile çykarys diýipdiler. Ana soň bir wada beren jaýlary bardy. Hazreti Omar ibn Hattab we Hazreti Aýýaş ibn Abi Rabi'a ýetişdi o ýere. Ikisi bardylar, amma Hişamdan habar ýok. Hişam bolsa As ibn Wailiň ogly bolýardy. As ibn Wail şol gustah adam ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama gaty gustahlyk etýärdi, amma awlady bolsa musalman o hijret etjek bolup ýör. Hişam bolsa wagt tapmady, Hişamyň daş töweregine paýradar goýandy atasy. Hiç çykybilmediler, barybilmedi wada beren jaýyna. Hazreti Omar bilen Aýýaş beter garadylar gelmedi. Hazreti Omar aýtdy ki, ol gelmedi fikir etýän tutuldy. Bizlere hem tawan geler, bizleri hem tutup alarlar, gideli diýdiler. Ana Hazreti Omar razyýallahu taala anhu bilen Hazreti Aýýaş ikisi hijret etdiler, bigam side Medinä geldiler. Medinä gelip takryban kança gün ötenden soň Aýýaşyň dogany Abu Jähl, Abu Jähliň byradary bolýardy Aýýaş. Ondan soň gapdalynda Harysam bar. Ikisi Medinä bardylar, Abu Jähl bilen Harys ikisi. Baryp, Aýýaşa aýtdylar ki, Seniň eneň diýdi, kasam içdi diýdi. Ta ki Aýýaş gelmese, onda biz, men diýdi, ne saçymy dararyn, ne günüň aşagyndan saýa bararyn diýip kasam içip, ana şödüp otyr diýdi, sen eneňe rahmyň gelen ýokmy? Aýýaşyň birden ýüregi ýumşady, enesiniň bul halyny eşidip, Hazret Omar razyýallahu taala anhu aýtdylar, Aýýaşa ki, Eý Aýýaş, bular ýalyn aýtýarlar. Munuň gepine yşanma diýdi. Eger eneňiň kellesi bitläp gijiberse özi darar ol diýdi. We inen güne bişip özi erik gidiberse saýa barar diýdi. Amma seni bular firip berýär hiç gaýsam çyn däl diýdi. Seni imandan gaýtarjak bolýar gitme diýdiler. Amma Aýaş kabul etmedi Omaryň gepine. Aýtdy ki ýok diýdi. Bular rast aýtýar. Soň Hazrat Omar razyýallahu taala anhu aýtdy onda rakam bolsa meniň mana şul düýämi al diýdi. Düýämi al bul beter bir tiz raftar diýdi. Her zaman bul Abu Jähl bilen Harysyň kaýsy bir niýet haraplygyny ýolda gördüň yza gaç pes diýdi. Özüň nijat ber diýdi. Saý diýdiler. Ana Hazrat Omaryň düýesini alyp bular gidip barýar. Medinäniň mükemmel sahasyndan çykandan soň Abu Jähl aýtdy ki, Eý Aýaş diýdi. Meniň düýäm hiç ýörin ýok diýdi. Eger bolsa, seniň düýäň tekle eken men şu düýäň arkasyna mindirseň näderkä diýdi. Aýaş aýtdy, Bülkül saý diýdi. Yşandy-da, musalman sada bolýar. Ana soň ozi Aýaş düýesini çökerdi. Abu Jähl düýäň üstüne minjek bolup kamilen Aýaşyň arkasyndan gelip, elini mäkäm tutdy. Harys gelip elini mükemmel daşyndan çolap ýüp bile daňyp aldylar. Ýüp bile el-aýagyny daňdy-da, düýäniň üstüne taşlady, ana şödüp Mekgäň, Mekgä getirdiler, gündiziň gününde. Hemme merdim Aýaşa garýa el-aýagyny daňyp gelen. Indi Abu Jähl börde nember aljak. Abu Jähl merdime gygyrýar, O, merdimi Mekge! Sizlerem öz biakyllaryňyz, diwanalaryňyz bilen mana şunýan iş ediň diýdi. Mana bizler nätdik görseň? Aýny Medineden el-aýagyny daňyp geldik diýip, börde Aýaşyň abru-izzetinem gidirdi bular. Ana şödüp Hezret Aýaşy ertip öýünde daňyp goýdular. Bul ikilenji nemuna. Ondan soň Hezreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu. Hezreti Abu Bekrem içi gysanty Mekgede, syrf Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama garap ýördi ki, närakam bolar diýip. Musulmanlar bolsa ahista-ahista Mekgäni terk edip gidip barýar. Dostlary, ýaranlary terk edip barýar. Hezreti Abu Bekr Syddyk Pygamberimiziň ýanyna geldi. Aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem, eger ijazaňyz bolsa diýdi, men Mekgäni terk etjek. Şony çaja goýuň. Mekgäni terk etjek diýdi, ijazaňyz bolsa. Mekgäni terk etjek, çünki ýaranlarym, dostlarym gidip barýar diýdi. Bu ýerde meň içim gysýar. Ana soň Hazret Pygamberimiz aleýhissalam Abu Bekre aýtdy ki, Eý Abu Bekr, ta kança wagta çil gystanmagyn. Kança wagta çili gystanmagyn diýdi, azrak wagt galdy. Allah tebarek we teala eger maňa ijaza berse, men hem terk etjek Mekgäni. Tainki hijreti maňa Allah ijaza berinçä sen sabyr et diýip, Pygamberimiz aleýhissalam Abu Bekre şöý diýdiler. Ana soň Hazret Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu kabul etdiler. Pygamberimiziň gepine. Kabul edensoň Hazret Abu Bekr diýer, iki däne düýäni bakante. Iki däne düýäni nädip bakdylar? Aýtýar ki, Hazret Abu Bekr iki däne düýäni syrf hijretiň niýetine bakdylar. Kiläniň ýapragyny berýärdi. Iki däne düýä. Kiläniň ýapragy düýäni beter kuwwatly etýärdi. Ana şödüp, Hazret Abu Bekr Syddyk hijrete amadalyk alyp iki däne düýäni bakyp otyr. Taýyn ki Pygamberimize ijaza-i hijret berilse we Pygamberimiz bile bul Abu Bekr hijret etseler. Ana indi Mekgede musulmanlar kem galanty. Anguşşumar galante, hemmesi Medinä baryp ýerleşentiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň indi hijret zamany geldi. Bul müşrikini Mekge gördi ki, musulmanlaryň hemmejikleri gidipdir, görünen ýok musulmanlar, namaz okyn ýoklar. Ana bular soň meşwere etdiler Daryn Nedwa baryp. Meşwere etýärler, indi şul belanyň alyny nädip alaly diýip, bular Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy öldürmeklige, katl etmeklige meşwere etýär. Ana Allah tebarek we teala tarapdan farman geldi Pygamberimize ki, indi seň hijret zamanyň boldy. On üç ýyllap Mekge merdime hyzmat etdiler, hop merdime ýalbardy, merdime iman dawet etdi, amma ýok. Kabul etmediler gaýraz düşmenlik, indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mekgeden çykmaly, Allah ijaza berdi. Ana soň Pygamberimiz Abu Bekr bilen Mekgäni terk edip hijret etýärler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.